Hemme salam dostlar, Mejitimi kanalımıza hoş geldiniz. Nesip edenden Akkepterin yazgısında Teşnemen Production'da Göni Bilbil sesimiz bilen, yani Bilbil Ovezova bilen täze show gepleşigimize hoş geldiniz. Bilbil gelince. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Olmaya adaylanız. Hudaýa şükür sag bolun. İşler hemme rat gowy. Sag bolun. Gelince bizim iminni şu gepleşigimizin farbadyny hökman suratda aydın bilen başlamaly. Eger mümkin bolsa sizin Bilbil sesiniz bilen canlı sesde bir aydın dinläli. Başdyna. Gece gündüz intizarım ileri Qaragaş dönmenim senden Nevli yar dönmenim senden Bu geceler hoş geceler, hoş geceler Yar ucağı baş geceler Yarım onna men hem onna ileri Vaharamız daş geceler Gönlüm senin hoş geceler Geçti menden Görünmedim dünya senden Yağmur yağıp yer doymasa ileri Menden doyarım senden Nerli yar dönmedim senden Vah ağacata minür söyler Gelmez yola gönür söyler Şol var yan yarım deyseler illere Şonla da dönmedim senden Nerli yar dönmedim senden Şol var yan yarın deyseler ileri Şonla da dönmenim senden Nerli yar dönmenim senden Qaragaş dönmenim senden Köp sağ olun. Berekellah. Berekellah gepleşigi şu hat gowur energe bilen gowur şeýle biziň halk aýdymyz.
Bizim kökümüz, däp desurumuz, sunwatumuz, iň bir esasy bölekleriniň biri-de halk aýdym bilen başladyk. Gatly boly. 2005-nji ýylda birinji gezek ýerine ýetirdim. Şulaýdym. Şondan berem köp aýtmadym. Hmm. Aýsam 1-2 belki aýdanlarym. Mediatemada şu ütkeşik zapislar etmeli, mediatema üçin, mediatemen agdalar üçin, sizin fanlaryňyz üçin ekskluziv edildi diýip netibeden bugün onda näme gepleşige başladyk. Ýene bir gezek soraşaly genje hoş geldiňiz. Mediatema adyndan köp minnetdarlygymy bildirýän. Size de sag bolun. Men TikTok'da da, Instagram'da da aýtyp geçdim. Men üçin häzirki wagtda Türkmenistanda hemme sunwat işgärleri, artistlaryň içinde top 5 top üçün içinde iň gyzykly men özüm üçin gepleşik sezilendi da. Sag bolun. Siz bilen gepleşip gurnarmy? Mene begenýän şeýle de mediatemada adalarymdan gowy begenýändir kim siziň fanlaryňyz. Size de sag bolun, gepleşiňize çagyranyňyza. Biz üçin mullakan lezzet, canly aýdym aýtmak, gowy zatlar birleşmek, gowy söhbetdeşlik. Sag bolun. Bugün nesip bolsa gowy temalarda gowy soralara jogap berersiňiz we gepleşeriz. Başladykmy? Başladyk. İlki bilen bilişiňize görä biziň gepleşigimiziň formatynda awtobiografiyany barada aýtyp berseňiz, özüňiz barada nerden söz, näçinji ýylsyz we şonu meňdeş. Men 1987-nji ýylda Mary vilayatynyň wekil waziri ýetdirdim. Yeniden oğlum sonwat maşgalasynda 4 çağa Kovlan 2 gyz, iňli doganym, erkek doganym ma, soň menlerle gyz bar sülgün. Ola maýdy-maýdy görýänsiňiz belki. Onsoň men ondan Şamrat. 4 dogan. Şutaýda bellek geçeýin. Men bir sunwatyň içinde mi kem diýip ýöresem-de, doganyňyň, uly doganyňyň aýdym-aýdýany bilemokdym. Tesirlerde okap bildim. Men ýerden pikir edýärdim siz 2 dogan diýip. Yani diňe Şamrat bilen bilgilenjim berip. 4 dogan keling gat boly. Indi ýene soragymyz indi öz maşgalaryň barada aýtyp berseňiz. Ona hemmekim bilýändir ama şonda da formalnyst da aýtyp geçmesek bolmaz. Owa hemmek kişi bilýär maşgalam. 3 çağa ama Murad her kim tanaýar. Men ýaly aýdymçy olam. Şon ýaly iki bir oglan Emir, Elif, Günaycan. Hemme bilýär, olar hakda aýtmagym gerek. Emir, Elif'i hemme bilýär. Günayjana nesip bolsa hemme bilýär o. Hawa nesip bolsa. Genje köp kim gyzyklandyrar. Näçe ýaşyňyzda başladyňyz aýdym aýdyp? Men aýdyma 17 ýaşymda başladym. 2004-nji ýylda. Aslında 17 ýaş birazjyk bir professional we şu derejede aýdym aýtmak üçin giç. Men pikirim. Aslında men pikirimçe giç däl. Häzirem aýdymçy boljak bolýanlara ýa-da şolurdan gitjek bolýanlara şo ýaşy maslahat berýän ýetem ýalgyşmar. 17 ýaş giç däl. 17 ýaş, 18 ýaş. Hatta 20 ýaşam giç däl. Sebebi şo ýaşy men ideal hasap edýän. Şo ýaşa çenli, meselem, sesem oturýar. Pirhadna wazirtdan geçen 7-nji ýaşyndan. Onuň ýanky grammatikasynam şo ýaşa çenli belli bir ýere çenli öwrenip bolýar. Meselem, aýdymyň uruny, ýoluny, grammatikasyny belki hani mümkinçiligi bolsa musikalny mektep, musikalny okulary okap. Şo ýaşy men aýdyma başlamak üçin ideal ýaş hasap edýär. Öz we çağalanma da başarsam şo ýaşda urup durmak niýetim. Sonra şu wagt höwes bildirýänler barmy? Şu wagt Emir, Elif fortepiano kursyna gatnaýar. Niýetim şol, şoň üçin hem häzir diňe okatmak, şu urdan grammatny bilim bermek. Soň belli bolar da özlerine görä. Hawa nesip bolsa. Aýdymsaz urundan bir okadyňyzmy? Men aýdymsaz urundan dogrusyny aýtsam Halipa Makakam. Ýöne medeniýet okadym men aňyrda tutuşlaýyn sapaklanmady hemmesi aýdymsaz bolmasa da aýdymsaz köplemeler, sapaklar, horlar, zatlar bolýar. Aýdymsaz professiýalar bar. Düşündüm. 17 ýaşymda başladym diýäňiz. Ondan
pikiriňizde barmy aýdymçy bolsam da diýip pikirlenýärdiň. Käm arzu edýärdim. Arzu edýän. Öýdeken aýdymçylar telewizorda küçük şey diýdiler. Elime telewizoryň puldyny alyp aýna serdim. Bir şeydik geçti çağalım. 70-80% çağal şeydendir ha. Çağalım şeydik geçti. Kim pult, kim darak, no faktör değil. Hawa. Onu ne diýýärsiňiz kim sebäp boldy? Birden aýdym aýtmaňyz. Men aýdym aýtman aslında men köp ýerde diýen, meselem kakam Halipam, ýöne men aýdymçy bolmagyma ejem sebäp boldy. Şu ýola girmegme. Şu kakama diýärdi, şu goýdyň sesi gowy dinläp gör. Hani aýdymçy çykjak şundan aýdymçy bolar, rahat şeýle maslahatlar. Ejem başda sebäp boldy. Ejem şeýle maslahat berip başlady. Onuň bir gün kakam geldi, hani geç oturany, eline dutar çalýardy. Şey dip dinläpdi meni. Men göwnüme ýetseň sahna çykarsyň aýdym aýdarsyň diýip. Ştaýda, saklaýyn. Sebäbi şamarat aýdyma başlanda kakanyň şeýler aktörler bar eken, hani başynda göwnü ýetmändir. Şamarat başlanda. Siz başlaňyzda göwnü ýetdimi? Men başlamda göwnü ýetdi. Hawa ýöne kän ýollardan geçdim. Gatty kıyın hani nähili kän ýollardan geçdim diýdim. Kakam symgot diýen zada aýdym taýýan zada gatty inçe seredýär. Aňsat göwnü ýetmek kyn. Şoň üçin baştan taýýarlady, baştan täzeden ýatady diýsem, ýalňyşmar ýöne. Ilki dinläne de men pikir edýän öz pikir edenler ha bir zat çykar. We şoň bilen başlady. Umyt edenler, pikir edenler o. Şeýle. Onu berdi. Ejemize de, kakamyza da minnettar diýär, minnetdarlygyny bildirýär. Sebäbi bilbil ses. O siziň saýaňyzda tagy şamarat üçinem. Gençe sonra şeýlerek Kuştaýda ine näet başladyňyz diýdik. Belli bir derejede geldiniz, Hudaýa şükür. Şu derece geleniňiz üçin kimlere minnettar diýesiňiz gelýär? Derece gelenim üçin birinji bilen ejeme minnetdarmyn. Onsoň kakama minnettar. Ondan gidýär edil öz ýakynlygymdan Şamrat. Şamrat menden kiçem bolsa, Şamratdan hem kän zada öwrendim. Murada da minnettar. Muratdan hem köp zada öwrendim. Edil aýdym saz urundan hem ýöne sahnada özüň alyp barmak. Bir hili giyinmekde de kän kömek edýärdi. Sahnada özüň alyp barmakda da kän kömek edýärdi. Nähili aýdymlar aýtmaly, nähili aýdym geçýär. Umuman köp zada öwrendim. Ondan gelýär sadananamyz, köp asarif, köp akaka diýen mene. Sapar, oglanlar. Umuman bu işte içinde geçseň diňe öwrenmeliler. Bir wirekden öwrenip gedýäňde. Ýani eje kakadan dogan garnaşdan ýola çykýaňda, şondan onuň ýol uzakda. Ýoly öwrenip gidip barýan. Gatuy. No, sadandalar o siz o ýadynda ýok. Kim aýtdy? Bir aýtdy. Men sahna çykamda arkamda sadandalar olmasa men hiç kim diýip. Elbette Köp ýagdaýda arkada galýaňyz ýöne. O artist edýän siz. Arkamda durlar diýmeň özü şada arkamda. Plan arkamda. Doğru. Şolar ýaly uly emesi bar. Denan aýdymçylarymyzdan hökman suratda birini dinlemeli diýsem kim dinlersiňiz? Denan aýdymçylardan Eneşi. Eneş Ejepova. Men kiçiligimde Eneş men kumýerim bir hili. Eneşiň ýaş wagtlaryny bilýänmen. Eneş efire çyksa wagtlar Çornobyl telewizorlary watda. Şol çyksa öňünden aýrylman dinleýärdim. We şoň aýdymlaryny o döwürler beýleki manitfonlar bardy. Pauza bilen play basaň ýadýarmy? Ösüdimi ýadyr oýnaýardy kiçike. Şonu kaseta kän ýadyp men Eneşiň aýdymlaryny ýadyp özüm dinläp görüp şeýdi. Beğenýärdim şoň aýdymlaryny köp aýdýardım. Men ýalňyş bolsam kakaňyza aýdym aýtýar we şo aýdymam tor damak stilde aýdýar. Doğrumy? Hawa kakam ýaşlykdan tar adam çalýar. Ýam talip wagtlaryndan toýlara datlara da giden ýöne. Eneş Ejepowanam şoň üçin dinleýär.
Toylara dätlara da giden ýöne soň kärini ütgediýe. Ondan telewizora da çykan aýdymçylary kän diňleýädim bolyn. Biziň öýümizde aýdym saatly kän üşmelenler kän bolýardy. Şoň üçin häzir ýatlap geçsem halk içine hommatlara diýilýär. Men tanayan diýsem Allah çoğun. Tomuşçular tanar. Bir de kän gelip aýdym aýdýardy. Şondan kän zat diňläp, kän zat öwrendim diýsem ýalňyşmar. Ondan başga da bar. Şol kakam öýde aýdymçy neme? Aýdyma, sada. Gaty ýakyn edip şo da üçin bir hili bilemok, şoň üçin üşmelenler kän bolýardy. Düşündüm. Aýdym sarly. Kakanız şodattan has köpli detalya. Şoň üçin düşündüm. Nimen şu derya bir tarap akyp duran olsa gön başga tarap akar ýaly diýen sorawym bilen türkmen rap diňleýäňizmi? Türkmen rap diňlämok. Ýöne toyda edilip tan edýän bilemok. Yani men diýjek bolýan kim aýtsa şol aýtsyn, ýene tans edýän ha. Rap bolsa. Rap men bara doğrym köpsini tanamok. Gaty görmesinler. Ýok, gaty görýärler, ýokmy? Aýtlaşmasynlar. Ýöne toyda zatda raplaýdymlar bolsa, lezzet alyp tan edýär. Atak aýry diňleýär. Aýry ýok. Rap diňle. Men sorajaktym da kimleri diňleýär diýip. Eger aýdymçylarymyzdan, türkmen aýdymçylarymyzdan biri bilen hökman fit etmeliýse, kim bilen ederdiňiz? Şamratdan başga, Murad Ağa'dan başga. Hacı bilen duet ederdim. Hacı bilen. Yo, Hacı bilen duet etmeli. Haca. Hawa isleglerem kän o. Ýöne birden hani şoň ýaly isleg bolaýanda da Hacı bolup biler. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Diýenler. Nesip bolsa bagdan Hacı Yazmamedow bilen ýalymy görse, biz mejlitymy bolup, mejlitymy agdalar bolup bir fita garaşýar nesip bolsa. Şolary ýaly soraw dörýärdi. Siziň sunuwatyňyz nimen ýalňyşymy biler, nimen öz bilenimi aýdaýyn. Soňky 5-10 ýylyň dowamyny has bir bize ýakyn, bizi gowy diňleýärdi. Onuň bir azeri, türk stilleri kän diňleýän zokdyk. Men öz adymdan belki aýdýan bolup bilerin, ýalňyş bilerin. Men sorawym şeýler, siziň sunuwatyňyzyň gadryňyzyň bolmadyk ýeri, bilinmedik ýeri boldymy? Ýok. 20 ýylla. Başda aýdym başlanyma. Ýöne men şolar ýaly ýagdaý bilen gapatlaş görmedim. Bir nemede institutda okamyda, medeniýet okamyda bir mollymyz bardy bizim. Hor mollymyz. Olam o da bu manysynda däl. Häzir siziň beren soragyňyz bilen jogaby däl, ene şoňa ýakyn bir jogap diýeli. Men stilimi ütköçek bolup bir hili kän diýetdi maňa. Bil uçuba ors mollymda. Şoň ýaly takoy golas, vokalny golas, sen aýdyp diňe türkmen aýdymlar aýdýan vokal aýdyp. Klasika aýdyp. Klasika vokal aýdyp. Men 5 ýyl vokalist geçek bolup jan etdi bolyn, ýene bolmady. Yürekde olmasa bolan okam. Sesiň bolan. Ine diňe şu stil, men stilimi olam bilýär, men sesimi oňam diýen bady, gowda. Olam ýerde tarapa diýen okda. Ýöne diňe men şonu ýatlap biljek. Atak galan ýerde men gapatlaş görmedim. Ýolumuz damak ýoly ýagny azeri, evet, türk ýol diýsem ýalňyşmar. Näme üçin şu ýol? Men 5 ýaşymdan 5 ýaşymdan eýlep türk aýdym diňleýän. Türk pop aýdymlar ba, mysal üçin Tarkanyň ýollary. Esas damak ýol, ha? 92-93-nji ýyllar ýaňy neme daşary ýurtlarda atlar bilen neme
tatnaşyk aratnaşyk açılıp başlandy. Festival atlanan. Şo ýyllar. Onuň İbrahim Tatlysesy Türkmenistan tanan okdy. Men kakam tanıştırdı şoň bilen biri. Bilemok özüni ýerden tanışypdyr. Şo ses bilen, şo aýdymçy bilen kasetasyny nereden alypdyr, kim Kakanız tanıştırdı diýende şahsy liçnist däl, Sumat bilen tanıştırdy. diýeli. Başda şo dinläp başlady. Hani İbrahim Tatlysesy 90% diýen bir türkmenler tanamaýaka kasetasyny alyp dinleýärdi. Bilemok nerden aldy, onam kim tanıştırdy o ses bilen. Ýöne şo ýyllardan bäri şonu dinläp bulalım diýsem ýalňyş barmy? Gatyga oý. Belki şoň üçindir. Gatyga oý. Indi men ştaýda tamak ýol diýdik, türk diýdik, azer diýdik. Şu ýoldan eger mümkin bolsa canly sesde sizden bir aýdan dinlesek, mediatymda akepteriň ýaly geçirmesinde mümkin bolsa geldi. Başsyna dinläli. Si bemol. Yürekten geçeni dökemem dile, dökemem dile. Gözden akar yaş, aman afile, aman afile. Duygular vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Duygular vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Son bir kez daha yar seni görsem, yar seni görsem, olan biteni yüzüne desem, yüzüne desem, gözlerime bakıp sen de dinlesen, halimi derdimi sevdiğim bilsen. Gözlerime bakıp sen de dinlesen, halimi derdimi sevdiğim bilsen. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedin
Berekella. Berekella sesiňe sağlyk. Ağdalarımızdan gelen soralar. Bayram geldi, hoş geldi soraya. Bagşy bolmadyk bolsaňyz kim bolardyňyz? Doktor ya muallim bolardy. Sebäp? Bilemok, doktorçylygam halayan, muallimçylygam halayan, başga kär pikir etmendir. Gaty gowy. Ona şu taýdaýyna soragda. Ne bilbil ses diýip biz aýtýas da, olum gabat gelişi bilbil adyny. Yani şondan bilemok, öň bilbil ses diýerler mi ýokmy? Ýöne mejatymda döwran bilbil sesimiz diýerdi. Men öň eşitdimmi ýokmy? Ýa-da eşitmedim diýsem belki eşitip de men ýadyma düşmän biler. Ýöne men birinji döwrandan eşitdim şonu. Bizde Hawarskanma her ýerde çykyp dur. Şonda bilbil sesimiz diýip döwran belläp geçdi. Şondan soň biz bilbil ses diýip Instagramda da bilbil sesli diýip belläpli dur. Ne diýjek bolýanym? Eger adyňyz bilbil bolmadyk bolsa, näme bolsa gowardy? Ödüň näme at islerdiň? Men has bir hili näme orsalar nejn diýe türkmençe näme bolýan bir nädik. Nädik atlar gowaram bilem mehri. Ya da şoňa meňdeş bilem o başga näme atlar bar. Türkmen nädik atlar ha? Ha, türkmen bir hili nädik atlar. Bilbil ady bir hili. Kiçkämem kän gowaramokdym. Kän dakylmaýan at. Hemem oglanyň ady bilbil at. Ýok. Bilýärdiňizmi? Siz bilýärdiňizmi bilbil adyň erkek kişiň adyny? Biz tarapda erkeğe hiç goýlanak bilbil at. Lewap tarapda. Bot lewap oň tarapy ýok. Asıl türkmen at bilbil ady oglana dakylýar. Dünýäň ýüzünde milletlerde. Ha, şeýlemi? Ýok, olar ýaly bolsa, mysal üçin parahat. Men inem at parahat. Ine, şeýle şo. Aslında ol näme gynal maşgalan adam däl, bilbil at. Ýöne Yo, suat bir zat belläp geçeli. Ya şu taýda bir zat belläp geçeli. Sular ýal bir zatda. O ýaz parfümler, açkylar, aýnekler zatlar we unisex-da hem oglan ulanyp bilýär, hem gyn maşgal olanyp bilýär. Indi şol atlaram şonk ýaldy geçelmi? bolup biler ýöne edil mehrada hani oglana dakylanyp da eň bolmandy. Şolar ýaly bir hili hakykatdan hem şol erkek kişiň ady ýöne ol dakylmakda wata men adyma bilbil dakylmakda hiç ýerden belli bir taryham ýok ýa bir zada näme dil ýorulubam dakylanyň ýöne menden ol gyzyň ady sülgün bolan soň enem ay bula sülgün guşum bilen bilbil guşum bolsun diýip bilbil da kaýpdyr. Ýa-da. Kakras bilipdir de. Sonra gelen Murad Özüv bilen irden bäri tanış ekeniňiz. Ýöne durmuş gurjaňyzda haçan karar berdiňiz? 2014-nji ýylda. Tanışlygyňyz haçan? 2005. Tahminan 10 ýyldan soň. Näme üçin birden durmuş gurmana karar berdiňiz? Ay, başta men karar vermedim, o karar berdi. Murad ağa. Ha o. Ondan menem göwnüm bardyr da şetdim şop. Arada sınıftan dolu şekilde uzaklaşdyňyz. Kän sorapdyrlar. Gaty kän sorapdyrlar. Murad ağa tedi ýeke toýa goýýarmýar ekenmiş. Size sınıfta kän klip tat düşmedi yer ekenmiş. Indi bu soralardyr. Murad ağa menden gaty görüşdi ýok. Men soralar berýän. Dogrymy? Murad ağa sebäpmi? Yok, aslında on ýaly sebäbim ýok, on ýaly adam ýok. Ýöne durmuşa çykdym men, çagalar boldy. Emir, Elif, ondan bir hili men özüm öýe maşgala, çaga bir hili has näme? Ýykyn. Aw. Şuň bir işim öz karieramda hani aýdym studiýa tapawdy ýok. İşim bar bolsa şu çağalar üçin ýa öýüň bir üçin podcast edip bilýänler. Düşündüm. Ýene bir soru ağlardan gelen TikTok'ta Alex Weiss diýen bilbil näme üçin 3-nji çağalarda bolan soň Muratdan daşlaşdy, näme täsir etdi? Depressiýa diýdik welin ýok, sahna çykyp başlady. Ýöne Murat bilen ıssyk atnaşygyny görem. Ýok, Murat bilen sahnada bolsalaram islenmeýän ýaly keseki ýaly alyp barýar özünde.
Yo edil beýle däl ýöne 3-nji çağany men aslında özüm isläp etdim bir hili. Gydyma taý bolsun isleýär. Onuň ayal maşgala ayallar tamaşa edýän bolsa düşünürler. Ýankyň diýen soragy wapşe ýaly zat, aslan ýaly zat diýsem hem häzir ýalançy bolar. Bu ýasama bolar bira. Adam üçin. Depresiýa da bolýa, ayal maşgala biz ahyry onsoň biraz ýanky çağa, çile, dowum zat, bu zatlar ayala her hili tarapdan täsir edip bilýär. Olam isleme maşgalada täsir edebilýär, durmuşyňa da täsir edebilýär. Ondan ýanky sahnalarda görýäs ýa-da aýdym aýdýara diýerler hem. Bu bolsa men ayakta durmagymyň adajygam bolsa maňa berýän gollagy. Ýanky aýdym sahnada durmak, aýdym aýtmak, öz kärimi ýöretmek bu meni ýaşadýan zat. Häzir o depresiýa bilen men bunam etmesem onda men öläýin. Size güç tutmak berýär. Edil. Çağalam ramsana. Ondan maşmaşlaryna kot goýup geçelim. Murada bilen araňyz näle? Şu barada gatken soragy. Murat bilen aramyz gowdal ýagdaýlar bolly. Gowdal diýsem şeýder häzir hemmesi. Ýa bolly. Häzir ýok hiç zat bolmady. Biz gülýaly diýsem bu dananlarja bolmaz. Täbi biz ikimiz hem sunuwadyňam adamsy, köpüňem adamsy isleme bir ýerde gizlesek, başga ýerde gizläp bolanok. Bu da biziň durmuşymyzdaky ýagdaýlar nämesegem bir halka, köpçüligi neme diýär? Täsir edýär. Şoň üçin bolly olar ýaly ýagdaýlar. Yalan söyleyecek tamaşa edýänler men görýändir. Ýöne ne gowy Hudaýa şükür. Şuwaş. Enne gowy. Maşgalada. Her bir maşgalada, her bir äraýalyň arasyndaky düşünşmezlikler, oňuşmazlyklar bolşýaly bizde de bolýar. Bizem adam täbi. Ol klipde, toýda ýa-da suratda görenim bilen ol durmuş bir zat. Bu iş Ekran bir zat. Ekran bir zat. Ondan hemme zat güllük sanlyk diýmek del. Adam bolsaň urşan bolýar, söwüşan bolýar, düşünşmezlik bolýar. Indi gowlaşýar ýoş. Hem ýetip bolsa inşallah has gowy bolar. Inni şu wagt ýene bir soradym. Sunwata nähilek dowam edýär? Şu wagt gowy hemme zat. Hatta isleýişimizden hem gowy Hudaýa şükür. Täzelikleň uğruna ne sapar dowan we bu takaka bar. O gowy täzeliklere diýet men bilen toy variantlarym, ýanky janly ýazgy variantlarym, aýdymlarym. Umuman gowy täzelikleň uğruna nesip bolsa ýakyn wagtda. Klip çekmesi? Profesional klipler. Klip ýangyrak bir täze klip çykardym. Ýene bir aýdym ýolla. Bir gowy söýügi romantisýa bir aýdym. Ýaly otur olam näme niýetledik? Toýlarda ýaşlarymyzy toy makany Gatgo. bir söýügi aýdym, oýdan aýdym. Gatgo. Medlin tanys üçin. Bir öýe şey diýel, bir öýde 2 ýyldyň bolmasy nähili? Kıyın. İksan güçlüye gol adam kıyına. Hawa. Kıyınrak ýöne nähili kıyın erkek adamada biraz kıyınçylyk düşýär bu meselede. Ýöne aýaly has köpräk düşýär. Şonu götürüp biljek bolsaňyz. Durmuş açık. Aydınçal. Durmuş açık. Bolmada da bakmak beremok. Son hayb olup bilsen diýen. Bu soraw da häzir adamlar ýalňyş düşünmesin, kedem ýalňyş düşünmän gelýär. Kommentariýalarda belläpdirler. Meňem dikkatimi çekdi. Murada bir videoda ilkinji söýgüm unudamok diýen ýeri bar, ýalňyşmasam.
Köpçülüğe şolar ýaly diýmesi size nähil täsir eder? Yok, maňa on ýaly. Her kim diýýär, ony ay ilkin düştüýüm undamok diýipdir, näme diýipdir, şoň üçin bilbil gatyrypdyr. Yo, ol ilkinji söýgüsi bolar. Adam ýaşap ýörseň sen ýaş wagtyň, ol on geçmişi. Dogry. Ol geçmişi. Ol diýersiňiz. Ony şu wagt ýatlamak ýa-da bir hili häzir ýatlap o hakda aýdym aýtmak da dogrymy diýersiňiz. Olin ol birinciden on geçmişi, ikinciden hem obraz ýanky aýdym üçin diýeli. Diýeli. Şey dip düşünmek, şey dip golamak güç gerek. Berekellah. Bu sorağa hem siz ýakyn jogap berkeşdiňiz, ýene soraýyn men nokady üçin. Suňda adam bolup bir maşgalada gelin bolmak, eje bolmak kynmy? Kıyın. Men ýadyma düşýär-de 2006-njy ýyl töwerek ýalňyşmasam, belki ýer, belki giçirek eje barada aýdymyz bardy. 2006-njy ýyl. Yo, belki ýer, belki soň bolup bilerim. Men şo töwerek diýäne. Bilinýän aýdymmy ýa? Bilinýän aýdym. Klipde de, sahnada, öňde ejeňiz otyrdy. Yok, ol eme ýangraga. 2006 däldir. Näçinji ýyl? 2019. Täze. Näçe men asyrdy dotyn köne bilen kabuty tahyada datdy. Başga klipler. On talip aýtyma diýýäňiz. Şoň bilen asyrdy dotyn. Indi şo bir ol talip aýtymaýdan eje hakdaýdym, ol bilinýän aýdym. men şonu diýip durun. Wot şonu diýip durun men. Gaş men şu ikisini ýalňyşdym aşwat. Siz ýalňyşdyň. Soňky klipdäki ol ýürite biziň ofiçalniýadan aýdymyz. Ondan öňki o izwesni türkmen aýdymy. Şaýtan bilen. Eger mümkin bolsa men şo ondan öňkini has kön aýdymy. Bir bendini ejelerimiz üçin. Yani siz ýalap. Denanlar üçin bir bendi. Takor. Aýdaly. Manglayımda bargasın, manglayımda bargasın, sen garama ejecan, dünya dursa durasın, sen garama ejecan. Manglayımda bargasın, sen garama ejecan, dünya dursa durasın, yok garama ejecan. Bettir bağlam garani, bettir dağlam garani, garrasak bizi garani, sen garama ejecan, ejecan can ecem, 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 sen garama ejecan. Berekellah. Berekellah. Sesine de sağlık. Bellek keçeli esas. Ejeleriniň jany sag bolsun. Şolar wa bil wa. Gato nostalgiýa da boldy gato. Dowam edýär. Belki aslında aýdymçylarymyň köpsi halamayan sorawlarynyň biri ýöne men üçin bir wajyp sorawlaryň biri. Men hökmen bu soraw bereýin. Sebäbi suňgatymyzyň ösmegi üçin aýdym ogurlansa bolmaz. Siz ogurluk aýdymlara näle garaýaňyz? Ogurluk aýdymlara ýalňyş garaýan. Ogurluk aýtýarlar, gatdy deme ýalňyş bolar. Femine de bar. Dogruda da aýdaýyn. Geçmişde bar. Ogurluk aýdym diýip
halayan aýdýan. Aslında dogrusyny aýtsaň ogrluk aýdym ol. Ýöne halaýasa aýdýasa ýalňyşam bolsa edýäs biz şol. Aslında ýalňyş zat ol. Men ne bolşýaly hem aýdymçylarda da bardyr. Ýöne eýän baryp köp ýyllan bäri ogrluk aýdym aýtmadlyga çalyşýan. Mümkin bolýandan türkmençe geçirip asla aýdam zok eýem näçe ýyllan bäri. O toýlarda bolýar. Türkiýe aýdymlar, Azeri aýdymlar öňe öden alyp öz dilinde, hani halkyň gowurýan aýdymlar bolýar. Toy üçin, dinleýärler ýa-da gowy şowkun berýärler. Onu aýdýar. O toy üçin aýry. Köpçülik ödürlemen toy üçin. Edil. Ýöne öz repertuarymyza mümkin bolýugy çok köp ýyllan bäri ogrluk aýdym alamzok. Dogry hasap edemok. Näder men dogry hasap edemok diýip özümkin aýtman geçden birine de bar diýerler. Hökman diýerler. Doğru. Men siz bilen gepleşikde blitz soraularyp bermäň diýip komanda bilen maksatlaşdyk. Ýöne blitzä ýakyn 2 soraw berip geçeýin. Ýani Hacı Yazmamedow bilen planymy diýjekdim. Ýöne siz Hacı Yazmamedow gowurýan dinleýän diýdiňiz da fit edesim gelýär diýdiňiz. Hacı Yazmamedow bilen Enes Recepov diýsem. Hacı. Amale bilen Gyzylgül diýsem. Gyzylgül. Näme üçin Gyzylgül siziň aýdymlaryňyzy aýtýardy başlaşaň üçinmi? Ýok, oň üçinem däl. Ya Gyzylgül marly şoň üçin. Men Gyzylgüle bara eger bile aýdym aýtsam, şol ýolla umuman aýdym sazada. Şol aýdym üstünde de köp sady öwredesim bilýär, öwretjegim bilýär, şoň üçin Gyzylgül diýär. Adak tenek peýdam diýer. Şoň üçin Gyzylgül diýär. Tak, men amalaňa düşünýän gowy. Amalya da gowy. Siz ýok ýöne ýanky niýet bilen diýip düşündim. O, ýalňyş düşünmediler. Ýalňyş. Amalya azjyk öýkelekräkdir. Gyzylgül Halipa bolay diýip, maňa aýdym öwredäý diýip, kän Sebäbi Gyzylgül iýrekdi, bilemem okuwçy döwürmi, okuýan gutaryn siziň aýdymlaryňyzy aýtýardy men. Çirak taryhymyzdan maň bilen. Ýaş wagty. Bir gapy akylly bolýan, bir maşgala dur. Gapyda men tanamok. Açtım gapyny, men awatlar aýdym. Çağlaryny başa gaýrakym, çağlar keçidi. Onsoň salam billorat we salam. O musaňa bizi tananzok, ejefi kakasy dogany görseler ýatlarına düşer. Geldiler, menem gelin geçin girdiler, oturdular. Ay şu aýdym dinleýi, halipaçylyk edip beräý, sen öýüňde ýaşasyn, çağlaňa seredişsin, öýüň işlerine kömekleşsin, özüňe kömekleşsin ýöne aýdym öwretseň bolýar diýip. Onuň men dogrym özüme aýdym okdum. O döwürler bir hili naşgalaryň içinde bolmasaň adaptasiýa diýär aslında. Şo bolanyk. Şoň üçinem şeýle diýip onuň men nedim ýöne aýdym gerek bolsa ýa-da bilmeýän maslahat gerek bolsa. Maslahat berip biljek aýdymlarmy bereýin. Studiýada da baranna kömegim degse da şular ýaly ýagdaýlar bolsa men kömek edeýin diýdim ýöne. Halipaçylyk edip ýagdaý bolmady o döwürler. Çağlar bilen naşgala bilen wagt bolmady diýip. Düşündüm. Men siziň ýanky diýişmeýär gepleşik üçin ilkinji gezek görüşdim. Ondan öň sizi göremokdum. Diňe daşdan ýanky ekranda görýärdim, mediada. Ondan bundan eşitenim bilýän. We siziň ýani biziň gepleşigimizdäki felsefe sorawlary üýtkeşik içkin jogap berýän adamlar felsefe sorawlamada başlady. Durmuşda ejizlän wagtyňyz näme diýäňiz? Aýdym dinleýän. Durmuşda ejizlän aýdym dinläp ýeňiz. Sosial setler bizi hassa edýärmi? Kän prosent adamy. Esas çağlar Hili manida, hani şoda da baglanmak manysynda mehab elbetde. Bağlanmak mazmun. Yani çağlarmada şo barada imin sosial setler barada has köp üns bermeli we sagat-sagadyna
agranşit etmeli yani. Çek koymalı. Yok. Sizin üçün güç nämede? Güç güç men üçine güç sunwatda biram çağalamda. Şol kiratdan güç alýar. Sizin üçün güç sunwatda çağalamda. Jan sağlıktan başka durmuşda en esas wajyp zat näme? İş. İşlemek. Bir zat bilen meşgul bolmak. Bir zatlar döretmek. Häzir ýokarda bellidiňiz-de sunwat bilen maşgalamdan çağalamdan güç alýan diýdiňiz. Sunwatmy ýa maşgala diýseler? Maşgala. Onda birinji sunwat diýdiňiz, şoň üçin soradym. Birinji ýa sunwatdan soň maşgalamdan diýdiňiz, şoň üçin soradym. He, yok ol. Gep ona däl, etan şol ikisini. Durmuşyňyzda bir zady düzeltmäne mümkinçilik bolsa, näme düzeltesiňiz gelýär? Düzeltmedim hiç zady. Edil şu wagtky bolmaly zat iň dogrusy diýip pikir edýän men. Şu wagtda çeni men ýaşan zatlam, şu wagtda çeni men saýlan zatlam, ýören ýolum. Maňa gerekdi şol. Men geçmelidim şo ýoly. Ondan sonra durmuşyňyzda iň gorkýan zadyňyz näme? Çağalamyň hastalanmagy. Biram ejem kakam getirmek. Ýakynlar. Adamyň etmeli däl iň biderek hereketi näme? Parksızlyk. Nini naçynyz, ha? Bir dady püňme dedälýär türkmenlerde şey diýilýär. Parksızlyk. Parksızlyk. Neserioznost diýämi orslar? Eger de 3 söz bilen özüňizi häsiýetlendirmeli bolsa, Dogruçul. Yine de kendady içime atýan, içime tar. İçim odalyp dur, daşym güýçli biri görünýär. Yine de biri hemme zat bolmaly diýäli. Bolmaly. Öýde de öýüň düzgünde de, naharda da, aýdymda da. ideal bolmaly hemme zat. Giyinmekde de. Häzir diýmekler mümkin. Adamlar kem tapar nähil bolsaňam. Ýöne şuňa ýykyn edýän. Mümkin bolmaly. Mümkin bolmaly. Onda mümkin bolduğundan şu ýanky diýişiňiz ýal. Toýuňa hemmesine wagtynda barýaňyzmy? Idealmi? Bolmaýan wagtlar bar. Käwet şeýle ýagdaýlar bolýar. Bir toýa biraz gijagalýanda, düýnem gijagalym, şuň bir ýerek çykaýyn diýip barýan bolýan, ýollajaň ele ýarym saat gijirek geleýdi. Käwet garaşmalar bolýar. Garaşanyň gowy dämi? Garaşdyranyňdan. Hawa, olam şeýle. Men bir garaşyp turda aljyrap, elimdäki zatlar gaçyrşdyryp näme etýän bilemok. Ýene de özüm aç garaşam. Garaşdyrma halamak da. Biziň gepleşiklerimizde öň gelmedik mihman, ýöne sizin göresiňiz gelýän mihman kim? Kim gelmedik mihman. Kim göresim gelýär käme gepleşiňizde bilemem. 3 edeli, top 3 edeli içinden Hacı Yazmamedow, Enes Recepowa. Ýene birini berin. Kim? Arsi. Marad Agelli. Gülşen, ýene Şahyram daýýan da Gülşen. Elbette. Çağırdım. Kim? Gülşen hanyma. Ha, Gülşen Hanma. Enes Recepowa gelmedi, Hacı Yazmamedow gelmedi, Gülşen Hanma da gelmedi. Has köp içinden biri. Gülşen hanyma. Gülşen Hanma, Şahyr. Goşky ýa-da nähip bolsa inşallah. Hawa. Tetwirlerde azalarymyzdan bellesin. Gyzykly bolsa hökman belleň. Gelsin zat diýip. Bilem nähip bolsa çağıraly. Men özüme gyzykly bolup biler bir şahs. Ýöne eger agdalarymyzda gyzykly däl bolsa, peýdasy ýok da. Biz esas agdalarymyzyň interesine öňe goýýas. Gülşen gyzykly däl
bolma mümkinçiligi %0 men fikrimçe. Çeyledir inşallah. Yıllar geçen son size ýygyňyzdan sunwatda näme hilýatlysınlar? Sunwatda gat ullakan adam gerek gelen üçin. Ýöne men içimde bir kiçiräjik bir hili neme bar, arzu bar. Hem bir hil has duýguly. Hemem ýatlanyňda da bir hili ýatlamak diýmege ýa gelejekdäki ýaşlar aýdymsadan uğrundan gitjek sunwat adamlar bolýar-da. Şol geçmişde men aýdan aýdymlam, isle türkmen aýdym, isle türk aýdym, halk aýdym. Şonu täzeden aýdanlaryna meni diňleseler bolar. Meni diňläp, men bolsunlar diýemok, ýani menki ýalaýsynlar diýemok. Şolary adajagan bolsa, hapak bolup bilsem, höwes, adajagan bolsa sapak ýa-da bilbiliň aýdyşyny diňlediňmi, ýa-da bilbiliň aýdyşyndan diňläp öwrendim. Ine şu zat men üçin bolly iň uly zat. Iň uly derece. Iň uly derece. Häzir düşünýärler diýjek bolýan şomy. Ine atawaň ýolundan aýdaýda, ýa gasoň ýolundan aýdaýda. Olam biler. O ýolundan ýa-da men bolsunlar, meni diňlesinler, meni halifa tutsunlar däl. Ýanky ýaljak aýdan. Indi genje şu şehrimizde bizim agdalarymyz üçin, öz muştaklaryňyz üçin açak gojak sözleriniz bar siz diňläli. Can salgardy diýen birinciden bizi diňleýän, bizi ýydarlaýan, bizi gollaýan, bizi hakda gowy pikirde, bizi hakda dogry pikirde, bizi çyndan töýýän adamlara can salgardy diýen, işlerini üstünlük arzu edýän, başgalaryna awadançylyk arzu edýän. İnşallah gelecekki günlerde, ýyllarda sunwat ýolunda da bir adamçylyk, insanlyk ýolunda da Allah jan şolara münasip bolmakdan aýyrmasyn. Şolara münasip bolmagy şoň üçin ýykyn etmäne bize kuwat bersin. Nisip bolsa inşallah men belläk geçeýin bilbil gelenejäniň YouTube kanaly täze. Şoň üçin gönü ine gepleşiň soňuna geldiňiz. Bilbil gelenejäň YouTube kanaly bärde ady çykar, ýöne aşakda ssilkalar bar. YouTube kanalynyň, Instagramynyň, TikTokynyň. O Instagram, TikTokda eýem siz belki patpisymsyňyz, ýöne YouTube'da entek agda bolmadyk bolsaňyz hökman ssilkadan geçiň, agda bolun. Media tymanyň agdalarynyň, ýagny media tymanyň maşgalasynyň güýjüni görkezin. Gelince diýsin, şo gepleşe barantyň birden agda sanym skaçok gördi, birden artdy diýen gepi dörediň inşallah anlanýan size. We gepleşi halansıňy diýip umyd edýän tesvirlerde belläň o ýanky mihmanlardan kimler gelsin indiki gepleşiňizde onuň like basmagy da ýazyňyzdan çykarmaň ýöne iň esasy zat özüňizde gowja terediň we bilbil sesimizden ýene bir aýdym canly sesde başysyndan diňle, diňjalyň, lezzet alyň. Mektepden aydanınla görüye sonu yemin
Sesinize sağlık.